daýam galkynyşy döwrümez, ösüşlerden ösüşlere ugrymyz, toýlara ulaşýar. Bugün toýumyz asmany mahsuda ilim parahat. Salam mehriban tamaşaçylar, eziz dostlarym. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe garaşsyz baky beýtarap Türkmenistan Bede watly Atmyradyň mekany ýylimizde gahrman arka dağymyzyň arkadagylyk gahrman serdarymyzyň saýasynda ýer berýärimiz toý bayramlara şanly wakalara beslenýär. Bize şeýle eşretli zamanan peşkeş beren gahrman arka dağymyzyň arkadagylyk gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tüsümli işleri elmidama roşyklara beslensin. Ne şeýle ýaxşy arzuwlar bilen saýrak bilginleriň owaza atly gepleşigimizi siziň ähliňizi tamaşa etmäne çagyrýas. Gepleşigimiziň bu gezekki sanyna Aşgabat şäher Medeniýet Müdürliginiň 4-nji çağalar synagat mektebiniň muallimi we okuwçylary gatnaşýarlar. Salam muallim, gepleşigimize hoş gördük. Men Aşgabat şäher Medeniýet Müdürliginiň 4-nji çağalar synagat mektebiniň hormy muallimi Gülala Bayramradowa. Biz mektebimizde ýaş nesillere aýdym saatdan bilim berýäris. Olar aýdym aýtmagan, saz çalmagan ilçe sarlaryny öwrenýärler. Mektebimizde bir näçe halifa mugallimler bilen işleşýäris. Mektebimizde aýdym aýtmak üçin, saz çalmak üçin hemme şertler döredilen. Bize şeýle şertleri döretip beren gahrman arkadagymyza, arkadagylyk gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Biziň hor toparymyzda 2 sany topar bar, uly topar we kiçi toparym. Okuwçylarymyz fortepiano, skripka bölümine gatnaýan çağalarym, huner sapaklarynyň daşary hor toparynda gatnaşýarlar. Hor sapagyny biz çağalara köpçülik bolup aýdym aýtmagyň inçe tilsimlerini öwredýäris. Çağalar hor toparynyň bir näçe seslere bölünýär. Soprano, alt, tenor, bas. Aýdym aýdylanlar gyzlar 2 sese bölünýär. Soprano, alt, oglanlar 2 sese, tenor, bas. Hor toparyndan başga mektebimizde skripkaçylar topary, dutarçylar topary, üflenip we kakylyp çalynýan saz goralar orkestry, tans topary, halk saz goralar ansambly bar. Çağalar sunugat mektebimizin okuwçylary bilen döwletimizde geçirilen döwlet çaralaryna uly höwäslen gatnaşýarys. Öz ajaýyp aýdym saatlarymyzy ýerine ýetirýäris. Muallim, gepleşigimiziň şu ýerine siziň hor toparyňyzyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlary ýygyderlikli diňläýin. Uly höwes bilen. Mehriban tamaşaçylar, eziz dostlar, gepleşigimiziň şu ýerine Aşgabat şäher Medeniýet Müdürliginiň 4-nji çağalar synagat mektebiniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlara tamaşa edeliň. Bahtiyar yaşayar, vatanmadan
Biz mugallimlere yaş nesillere bilim bermemiz için şeýle şertlerde öğretip beren gahraman arkadağımıza, arkadağlı gahraman serdarımıza köp sağ bolsun aýdýarys. Sağ olun muallim, arzuwlaryňyz hasyrly bolsun, sizlerle sunuga täleminde uly üstünlikler ýar bolsun. Sağ olun. Gepleşigimize hoş gördük. Size böyle ýürek buýsançlaryňyzy iýleşlerimize ýetiräýseňiz. Men Aşgabat şäheriniň 32-nji orta mekdebiniň okuwçysy Jumaýly we Bäwul. Men okumdan daşary Aşgabat şäheriniň Medeniýet müdirliginiň 4-nji synapyň mekdebine gatnaýarym. Ol ýerde hor hünärine bilim alýarym. Men ol ýerde Gülärak muallimden aýdym aýtmanyň ince tilsimlerini öwrenýärm. Hor sapandan başga fortepiano çalmagy öwrenýärm. Biziň mekdebimizde aýdym aýtmak üçin, saz çalmak üçin ähli şertler öwredip berilen. Bizde şeýle şertlerde öwredip beren gahraman arkadağymyza, arkadagal gahraman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Sağ ol Bäwul, saňa da okuwlaňda aýdym saz eleminde uly üstünlikler ýar bolsun. Sag olun. Asuwdalyk, parahatlyk mekani, parahatlyk bagtly döwrüň mukamy, belentde ýanglanýargyjak dutary, asmany masuda ilim parahat. Gepleşigimiziň şu ýerine Aşgabat şäher Medeniýet müdirliginiň 4-nji çağalar synagat mektebiniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaryň birine tomaşa edeliň. Gepleşigimize hoş gördük. Size böyle ýürek buýsançlaryňyzy iýleşlerimize ýetiräýseňiz. Men Aşgabat şäheriniň 38-nji orta mekdebiniň okuwçysy Igiliýewa Selimiýa. Men okuwdan daşlarym Aşgabat şäheriniň Medeniýet müdirliginiň 4-nji synapat mekdebinde okuýarym. Men ol ýerde hol hünärinden bilim alýarym. Hor taparyna biz türli aýdymlar öwrenýäris. Ýurdumyzy wasyp edýän eneleri, wasyp edýän aýdymlary öwrenýäris we ýerine ýetirýäris. Hordan aşary men skripka çalýarym. Diňe hor taparyny däl ýekelikde de aýdym aýdýarym.
Mektemede aydym aýtmak üçin, saat çalmak üçin ähli şertleri döredilen. Bize şeýle şertleri döredip beren üçin gahryman arkadagymyza, arkadaly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Sag ol seni dünya arzuwlaryň hasyl bolsun, saňa da okulanda aýdymsaz elemine uly sümlikler arzu edýär. Başy joşa gelse baş eder bir söz, şahyr joşa gelse döreder destan. Enenin yüregidek yürek tapılmaz, ene öz mehrinden döredýän san. Mehriban tamaşaçylar, edýden dostlar, gepleşigimiziň şu ýerine mehriban enelerimizi, ejelerimizi wasp edýän ajaýyp aýdymlaryň bir ýerine tamaşa edeliň. Hem özüňiz bilen tanışaýsaňyz. Men Asgaş şäheriniň 10-njy orta mekdebiniň okuwçysy Din Mamedow Nur Mamet. Men okuwdan daşary Asgaş şäher Medenet Müdürlüğiniň 4-nji çağly sınıf mekdebinde okuýaryn. Men ol ýerde tank hunaryndan bilim alýaryn. Men tank hunaryndan daşary horta torunyna gatnaýaryn. Mekdebimizde Halipa mowlumlarymyzdan bilim alýarys. Olar bize aýdym aýtmagyň, saat çalmagyň we tank etmegiň inçe tilsimlerini öwretýärler. Ýurdumyzda geçirilýän bayram tolapdawalaryna öz ajaýyp çykyşlarymyz bilen çykyş edýäris. Bize şeýle mümkinçilikler beren gahryman arkadaly gahryman serdamyda köp sag bolsun aýdýarys. Sag ol Nur Mamet, saňa da okulanda aýdymsaz elemine uly ismlikler ýar bolsun. Gepleşigimiziň şu ýerine Aşgabat şäher Medeniýet Müdürlüğiniň 4-nji çağlar synagat mekdebiniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaryň bir ýerine tamaşa edeliň. Aktarıp alları, ken gözel bağları, eksenler ya.
Sağ olun molim gelip gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin, beren gyzykly gurrumlaryňyz üçin. Size-de işiňizde, okuwlaryňyzda aýdymçy aýlamyny ulusynlyklar arzu edýär. Ine mehriban tamaşaçylar, edil deňdoşlar gepleşigimizde size görkezmek bilen aýdymlarymyz, söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Biz şeýle bagtyar durmuşda ýaşadýan, ýaş nesilleriň dünýä dillerine bagyt goýsanjyny beýan etmäge, okumaga, öwrenmäge, ilim derýasyna gulaşyp ýüzmegimiz üçin, biz üçin göredip berýän mümkinçilikler üçin gahryman arkadagyly gahryman serdarymyza köp sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Goýlarym janlar sag bolsun, ömürleri uzak. Tutýan tutumly işleri elmedama rewaçlyklara reslensin. Gepleşigimiziň illik sanyny duşýança hoş, sag bolun.